Altynjy ders, Tenwine zamma. Türkmen dilinde iki otur. Tenwine zammanyň gurumy ýa teşkil bolşy. Zamma we nune sakin goşulyp, tenwine zamma dogrulanýar. Şu harpy okuýaýly. Bon. Tenwine zamma kelemäniň soňunda gelýär. Şu harplary okuýaýly. On, bon, ton. Birneçe mysal Kurandan we başga kelemelerden. Şu mysallary ýeke-ýeke okuýaýly. Ha, bi, ron. Jemläp okuýaýly. Habiron. Ra, zi, on. Razykun. Ra, su, lun. Rasulun. Haý, run. Haýrun. Ko, to, bun. Kutubun. Tenwine zamma, tenwine ref diýip hem aýdylýar.